Assalamu alaikum mehman iyleşler. Aydaly ene de täze sany siziň bilen. Biziň bu gedekki söhbetdeşigimizi ýurdumyzda mehman halkymyzyň toýdur dawaralaryny ýokary derejede ýadygarlyk video ýadga geçirýän Toy Keşfi video studiosy ýadygarlyk ýadga geçirýär. Men Elmydama markede baramda, Sewda merkezlerine baramda Türkmenistanyny önürlü diýen önümler saýlaýan. Sebäbi ýokary hil amatly baha. Biziň bu gedekki himayetkarymyz ýedigen, hoşal, näzli, buz, bolt ýaly brendleri önürýän ýüpekçi hozurluk jemgyýeti. Biziň bu gedekki mehmanymyz Türkmen teatr sunugutyny, Türkmen teatr sahnasyny gala ýaly halkyň aňyny urnan bir näçe spektakllar sahnalaşdyran Türkmen teatr sunugutyny täze usul, täze dörejilik ýoluny, täze ösüşleri getiren Türkmenistanyň Magtumuladnaky halkara bayragynyň eýesi, Türkmenistanyň halk artisti, bir näçe döwlet sylaklarynyň eýesi, Ustad Halipa rejissor Täsmämet Mehmet Weliýew bizde mehmançylykda. Ilk bilen çakylymy kabul edip geleniňiz üçin minnetdarlyk bildirýän, janyňyz sag bolsun, işiňizde diňe üstünlük arzu edýän. Çok sağ olun. Täsmädagy hormat Halipa, siz bilen her gedek gurrundaş bolamda bir kitap okanyal bolýanna. Ine şol kitabym ýököz okuman halk köpçüligine ýetirmek makul bildim. Size berjek soraglarym gatykän ýöne şol soraglaryň haýsyndan başlajagym bilemok diýen ýaly. Ýöne şeýle bir sorag bar. Siz haýsy soraga jogap beresiňiz gelýär. Ýöne intege çennem şol soragy size berilenok. İrrak teatr, Molana Pes teatr döwründe bir täze ýaşy telewiziýa işe giripdirdi. Onuň bilen tek teatrda görmänler, bir teatrdan daşrak ýöne täze işe giripdir bol derrew öwrenip başladyň diýip men teatr öwretdiler. Bir görtem kapyny kakýa geldi, onuň kamerada oturdy bol, onuň girdi. O adyny ýaşrak döwür adym tutdy da etdi de oturtdy diýdi. Siz aljyramaň Ştaýk teredin diýdi. Meni ýa halk artist Bagtumuly ýa mesela ştaýk teredin diýdi kamera. Aljyramaň bulan mikrofonlar datdyr diýdi ol artistler oýny diýip kädiýär. Onu Anna Muradov artist diýim diýdi. Sen kameraň işletdi beýle de gezmele diýersoň durdy bilsen haýır bolay. O çağıza baryan yerlerinde tehdişen soňul biri kameradan aljyrap ýa-da ol mikrofondan aljyrap soňal bolar ýaly men köşeşdirýär arkayn ol eliňizden şeýit goýun diýdi. Ştaýk teredibem gürläberiň diýdi. Ol bir aýlanyp gelýän soň. Soňky ýaly näme ol soro durmuşda köp ýyl işlenen soň teatrlar, ýaş tomaşçylar, teatr, mar teatr, teatr ugry ýöne şu wagt men özüm az ýazýanna ýatda galar ýaly şol biziň hem beýik artistlerden öwrenen zatlarymyz bar. Biz özümiz institutga tork gelemizde Babanan, Sonomradowa, ol Liza Garayewa, olar gurrunç kitap okuyan ýaly biz üçin. Olaram berýän gurrunlarynyň içinde gönümel teatr ýa belli bir eter däli artist halky, teatr halky bir zat gurrun berýär, ol şo gurrun söz derejesi bar. Ýöne iceberg ýaly aşağı mana. Olar hökman aşagyna ýene manylar bar, mazmunlar bar. Olar ýöne köy bir şuň Ola Mehmet Kuliýew diýip mideýän oýnan artistka şuň ýa öýden çykyp gelýärdim bolýa. Teatr diye şeyle köçeden kemine köçeden gelýän ne onuň bağ edip diye Molna Pes teatrı öwrlenli diye Molna Pes teatrı birden görünýär diye da onuň diye şuňya gelýärkem diye şeyle gelýärdim kellem gallyrdım ol bağlaryň artyndan teatr birden görüp ol gary başlatdy diye
Hakiki onun diye benim son Allah'can kar yağıya başlık men aylığım kallaracak bol yer ödeyemeydim ya. Şey diye ol görüyor musun açıdan? Hem humor var içinde, hem değişme var, hem çın var, hem tiyatro teorisi var. Artist, dürüzülük, yazıcı, hudojnik olan kelletinde oy fikirlerinde şeyler ek oluyor. Onun için şu soru beri bilden cevabını alırsın. Onu soru olurken Halife aslında men şu sungoda gelmegime sebäpkärleň birsiz ýadyňyzda bolsa 2006-njy ýylda men Harwgullu tamamlap o wagt baş drama teatrına ýol başladyňyz. Ýanyňyzda men şu teatrda bagwan bolsam bolýar diýip barypdym. Sonra siz meni aktör edip iş aldyňyz. Eger şu wagt bagwan eden bolsaňyz ýöne ökünýän eldiňizde. Yok. Men bagwanlygy her kime ödürleyem ama o molany teatrynda başlamada bagwan bolmak üçin var, ol kendat gerek otaydy. Ýöne şol ýadyma düşýär onuň teň otayda şonýal diýenimiň täbi teatry agdaňda teň gözüňde uçgunma hatta teň men adamyň gözünden köp zat alýan rejissor da kärim. Teň ýöne iş gözläp ýa-da Ştaydan zadara köprek yatıp bolya verdi. Abetden soň çyksaňam bolýa diýip gelmediň bildirip durda ol. Sen şon hormat goýýarlygy gep menne del teatr sungodyna, öňkü beýik ýaşullaryň işäkden sahnasyna, üstesine sen şo wagt şonu agdaňda sen tolgun, agdaýan o tolgunmak bar, o indüpli zat. Biziň kärimizde, biziň işimizde eger adam tolgunmaýamasa ol bagwan emetip bolmaýan teatrda ol şonu men duýam soň diýdim. Sen goýýarlyň bildirýär, sen gözüňde, sen tolgunşunda. Ýöne men köplen şo Mawlana Petde de Keminede de ýaş Tomaş teatrına bir zat diýdim da. Ine reception diýilen gapyda oturýarlar ba, şoperler ba, kuchnyada işleýärler ba, işik skladda işleýärler ba, bagwan ba. Şolon hemmeti teatr sungodyna teatrda ütköşge adamlar bolmaly. Teatrın özü şeýle zat, şonu şo bagwan azajyk teatr gudratyny düşünbäp söýmese bolmaýar. Amanagy diýip Mawlana Pes teatrdaky şoň şoperler aňyrda howulla Mawlana Pes'in ýoluň arsyna svarka, agagy işine diýerler. Käbir oýlaryň repetisiýasyna ýuwaşdan gelip ýygynyň görýän ekenler. Mene wagt ünsemere makul. Täze şol teatr sungodyna nem üçin ne bir uly teatrlarda Leningrad, Moskwada şol işikler alýan garderobdaky daýdalarym bir hirrakdyr. Şolun özlerim birazcık artistkalar ýaly, ýüzükli, saçlyca bir hili, pajasta diýen bolup sen kurta. Teatrın içinde otaydan ol çıra, maşin, artistler ekitmeli ol. Eğerde olur söýmese, şo inzorna oyun oturan artistler maşine menenne gidip barýaka, şo ýygyna oturan artistlaň nähili adamlardygyny düşünmese, şolun keşipler döredip sahnada yüreğin goýup gaýdýarlygyny düşünmese ondan ay bular näme şowuzyny bazyrak eltip bardyny bir durolgada düşüreýin diýip hasam gatyrak sürüp olar silkine onu bolmaýar. Hemmesine eltip baryp düşürende gapyny açýbam, tamam var diýse, şoň ýan sahnada oýnan galadaky, midedäki dürüdün keşfine yüreği bilen oynap, ağlap, dürüp şonýal edene şeýle hormat bilen öz çykyp, gapyny açyp tamam waryň diýmese o teatrda işleben haky ýok. Onuň bagwanly mesele gatyçyn otaydy. Şol şeýle ömrüme minnetdar bolun. Zaman sag bolsun. Ni şu zatlary ýatlar sebäbi şo ýyllar ýadyma düşýärdi. Siz ruhiyetde stadionda çäreler gurnuýadyňyz. Onuň parady gurnuýadyňyz.
Mundan daşaram gije sagat 11-lere, 12-lere gelip spektaklın repetisiýasyny dowam edýärdiňiz. Ýöne şolong hemmesem şeýler şowly çykýardy. Gaty halk kabul edýärdiler. Oň üstünden artistler sawursyna alýardylar. Indi şol wagt şeýle bir dörejlikde işlemäge näme alham berýärdi. Adam nirde ýadaya söýýän işine dälle, söýmeýän işine gatnasa. On aşağında yeketek da eger kameraçı kamerasyny söýýän bolsa, alp barjy mikrofonunu söýýän bolsa, palaw şirýän gadan bilen etin ýiti bilen käşiriň ikide birigenne bir is çykýar şonu söýýän bolsa, ol palaw gowurjagy düşnükli. Şoň üçin ýekije şerti bar. İrden turup teatra, ruhiyede, tribuna, parada, siyonka, televiziya yetişer yerler. Yani şoň hemmetini süýüp bilgeýäňde, sen çaýyňy içip işi geýende sen eýem özüň bayramçylyga barýaň. Sen howlukýaň şolary. Onuň otaýda ýadawlyk, ýa nämetçiň bilmän oturmak o zatlar bolmaýar. Hemme käriň öz belli bir adam üçün erkilip uklar rejissör bolup oturdy. Onky däller. Meselen düýpli ýeri şol hem enatadan hem Allah tarapyn näme käreten berilelini bilmek hem şoň bilen gabat gelmek. Hemme adamyň bagty onýarlar. Bir topar adam halamayan, söýmeýän, ýigrenýän işini 40 ýyl gatnap, her gün kösönüp, o taýda da hiç zat döretmän, hem özünü kösäp, hem ol işi kösäp. Şeýdip, iň soňunda wah, men şuleken, men kärim başka eken diýä ol, onu ýzyna gaýtaryp bolmaýan hatda. Wagt diýende iň esasy hiç kimiň çär edip bilmejek zady. Ol 40 ýyldan soň menine käbir artistler gatgörtedi diýedim 30 ýaşyna ýeten sen kidel. Sen menden gatgörme rol beren akdyp. Men sana rol berip bilmeýän, sana yaranjak bolup sen göwnünden turjak bolup men şo rol berip bilmeýän diýe sen kidel. Sen interim bolsa wagtyna durdy, bir özüň gözle belki de sen gaty ütköşük bagwansyň. Näme üçin? Men marda bir gullukdaş dostum ma şoň kakaty nar bir giden nar eklep öz demet watda mellegi gelberek diýip bara bir sagatlap şoň içine aýlanyp berýän gurruny kitap ýazy bermeli. Her bir nary illep çykýar. Her bir naryň maňa düşündirýär şoň gurnuşy nämedigin. Ýygynyň soň ýolundan soň şonu ýanky ýygnaýan ýerine azajyk gatrak goýsaň, birje dänesine deper ýetse, bir günden şonu ardyň aýdýar. Ol şo diýen ýaýrap, ol renkini, on ýysini, onarlaň birden goşa bolup kärin söýýän adam. Şoň üçin hem şoň naryny hemmek ýeti bilen akşamlar. Kärde tagammışır aydaly silgäkde ýerden çykyp güýz ýapraklaryny ýygnaýan birini tanaýandym men. Şolar üýşürip, onuň olar ýakýarlar da, onu az ýagşy ýagan soň, olam şeýip ýanyp giden akdy, bir hili isdice, şeýip çalaja tiselep duran şeýle üýşürip, on kär söýüşi bar. Şoňa teatra geldi, sen şuýda başlyk bolar, rejissör bolar ýa-da, ine saňa bankdy. Sen şu ýerde pul sanaýan diýätdi, ol bara ýaprak sananyny gowur ýa pul sananyny. Gurrun şonda.
Şol kärin söýen soň o kär petiyor. Şol öz kärini tapmakda bagyryn. Sen öz kärini tapan soň, onuň sen şol işýän idaraňy, ýollaşaňy, öz çağalaňy peýda bolýar-da. Of, irden gitmeli, näçe boldy? Ay saat 9 bol. Koş geymek ağır. Getirin penceğimi, gideyin. Ağrık barandan zaman bara bir saat geçip geçmek. Abiyet näçe de. Bunağa tuzak gidiyor diye oturdum. Ondan o kârede, edarada peýda ol. Men on ýaly adamlarym bilýän ki, altı bolmaly geçtay diye. Te o taýda nämetçen bile, adem diýen döwrüň. Teatra bardyň nämetçen bilýän, gowurýan, söýýän o kär. Parada barýan nämetçen bilýän, ruhyada barýan, aýdymlar bilýän. Onuň hemme zady yeňil ýetişip abedem ýadyňa düşenak, çöregimelliňe ýadyňa düşenak. Esatyp sebäbi şol, söýmeli käriň. Ol bir döwür gurrun berýärdiňiz, bir aktrisa bat diýäňizmi? Moluny pes teatrda işleýärkäňiz. O var ya ol gat tanalyan aktrisa adını tutmayan yönüm. Ýöne şu adam adını O aýtjak kel adını ol bir medeniyet bolma. Ay bu var ıstı da o. Onun muňam eline beýeri bar. Onu seýip okawa türswali maňa dysdy. Maňa olardan meterdi. Lama ýagalnan şey diýda ýanky. Beýeri. Onun haçan goýberýän diýdi maňa. Menem diýdim, "Yo, entek ýanmasa otyrynda" diýdim. Ol ýene gepni onu 3-nji sapardan diýdi. Teçmemedem şu diýdi, iyul, awgustda bolmasa başga ay tapmadyňmy? Oýun goýmaly diýe bagy. Men diýdim, bolmasa o töwerenek üfläň şu o kaptanlada orası diýe. Ay diýdi o kagdyk diýdi. Orasynda ventilator bolanmaly. Ay men doğrudan ul aktrisa Dehilon istatime geçti da detti oynadık gitti. Onun noyavrın ayağı. Bizim ne sahnada işe otursa soğurak da. Ayağın kalkıp otur bir yan şeydi. O gurla oturuyor bayım ayağın kalk da. Onun şey diye ellerin rahatların bunun şey diye dimel söz var. Ne diyen ne istemez. Oluyor da. Benim dedim bir ayrıda gurla ne diyenin bilemakti. Şu kız soymadan bilenek mi başka vaat koyacaksın diye. Soğukta da var oyun var mı diye. Ben dedim ya kaçan oyun dedim. Tomsa da ıstı. Kız sağı neme dedim böyle. Yağ yok mu dedi. Yani solun son yerli nemelerinin kovur yanına. Yani so bana ağır diyene ak. Men de son artist kadın son dünya teretsi başkadığını Liza Payr nemede spektakl oynanna burun kapı açık girdi ya. Bilemedi ol yürüm yarlı ne geldi. O Liza da bilemedi adama. Kellesini toppu. Teaden oyunda çıkmalı onu yasattır. Ona kiçireye ediptirler. Bilemmen giye ol kellesini kısyanlar da. Menemin son nire uğurcan bilmeyen neme dedim o. Toppu dedim de hava. Bu toppu değil. Bu azarlıkta yere zındı yankınlı. Koh ediyen kıyını. Hudojunu çağırın dedim. Geldi o. Şovat. Lizan tarafından olmalı. Men hudojunu adını tutup dedim. Sen dedim, şunu dedim. Ölçep etmeden sahna çıkken. Bula o. Onun onu bir cay olsa, işi dar olsa, ilin kallarına bolmayan olsa, toppu kellesin kısyamasa, o ne edip içine dörötsün. Ol dine tiyatrda den durmuştu da. Sen durmuştun, misal için hem tuğulum alp barcı hem adamların toyuna katnaşyanını şunu yali yaşar ol tedel nemeye başsapsınız gepleşiye yönetin işkten başlaya da sana ödüne layık olmalı. Layık olmalı. Sen şu ödüne layık, ödüne gelişecek, ödüne kovuryan giyinsen, sen ödüne sonu var baryan da. Onun repetitsiyada rejissor gelenine, misal için ben kasumlu, gazlıklı geliyim, hanonla kalavasaylıysam olanak da o. Tabi, ben ödümü kovduyup şotaydı işlemeli o vaatne. Emma
bir belli bir akşamlar bolýa, ýygnaklar bolýa, olam bolup biler. Şoň üçin berde ken ýanky teatrda bolup geçýände kimden gurrunmyzda şo yaraýanda şol ýanky käbir zatlary men ýatlap ýazýan kitap belki çykar diýenim şo teatr durmuş teatr şeydi balınýada. Onuň şol teatr oýullar barada, artistler barada gurrun edýän ýaly bolýan olar barada del durmuş barada. Durmuş barada o. Halypa, şu dörejlik bilen meşgullanmak üçin 24 sagatyň haýsy wagty has oňoýly? Ine taýda da ne köplen çwara şol dörejlik işgärleri ay ben giýji işleýän 10 mireçellim gelen alham sagat birde agoşkan kakya alham diýär ol oňa baglan. Sen bir eser işäňde sen şoň içine girip başlaýan, mesela şun ilk okuyan eseri pikir edýän aýlany haçan kelläňe dünk bolsa belli däl. Ol sen işe ılgap barýakan ýa atyjan sady gelip barýakan kelläňe geljekmi şoň çözgüdi ýa sen çöregi oturkan kelläňe geljekmi şoň çözgüdi. Ol ýürüte özüňi sagat 10 käçellim men piyasa goýmam goýyn, entek bir Barcelona'ny görüň, zat edeýin, o inde 10 kwolly alo ilham gir Porçka diýip bolmaýa-da. Käwat bolýa şeýle. Menine özüm barada edibiljekde. Bir belli bir goýulýan kompozisiýa ýa klip ýa da ine şowat konserdiň bir ýer çözülen goýuly. Ine ýokarkyň giýje 5-te altyn ýarna düşümde görüp oýanýan pursatlarym bolýar. Men günü bilen şonu pikir edýän. Şoň bilen ýaşaýanda. Men ol Hudaý şu agtyklam olar bilen hem oýnap ýörkäm o kellemde dur. Olary şähere bir karara çykdy. Ol dur men ýokman näl onu oturup şahna nämetem kem diýip o şonda bolana. Ol ýöne hem senne ýaşap durur. Sen şo goýarýan eserin goýoňda şol eser sen keninde ýüregiňde aň. Onuň ol haýsy moment atyljagy belli däl o. Sagat bir 15 minut galanna maňa ilham gelýänler çağalar goq galmagal etmän gapylar ýapyň oglum gyýdym ýuwas bolyň goloýlak gelýär ilham diýip bolmaýar. Bolmaýar, haçan geljek belli däl. Şu wagta seni sahnalaşdyran spektakllaryň içinde iň gowurýanyňyz haýsy? Nime da şu spektakller adamyň çağalary ýaly. Mysal üçin sen bir näçe çağalaň bar. Sen şolaň içinde hemmesini gowurýan. Belki de onuň içinde biri garawol, biri akylly, biri korkagrak, biri merdirek. Onu ýalan bolýar. Ýöne enata şolaň hemmesini gowurýar. Galy berte hakyky enata şoň içinde gaýtyn ejidiräge gowurýar. Ejidiräge kömek etmeli, goramaly, qakat ejet gaýga diýe binähil gorka durmuşdy. Kötenämesin bu gatynanjaň gowny nädek öýde bir çeperçilik kellesinde muny allaýmasylar kötenämesin diýip bara. Ýa-da içinde beträgi, sehel södeşse uruşak bolup durany, ol bir kynçylyklara tede bar bolaýmasyn diýip şon ýaly kynrak çağany hakyky enata has gowurýan ýaly. Ýöne atlyna deredende olaň hemmesini gowurýar. Spektaklem şon ýaly. Sen şo spektakllaryň hemmesi döwlet bayragyna eýe bolup hemmesi üstünlükli bolmalyanda ýok bolmaýaram. Kitabym beýle bolana. Suratkeşlerim çeken suratynyň bary bolup duranak. Ol bir topar sebäpler bar. Onuň şoň üçin diýjek bolýanym ol bir meňdeş gidenak bolup şoň üçin ähli spektaklaryň sen öz çağaň ýaly. Ýöne elbetde Gala, Mideýe, Şährizada, Marin Kemine teatryndaky Atajan Tağanyň söýgüniň hak üçin ol bir düýpli teatr akymy dälle men öz işleyen eserlerimde biraz başkaçarak sahna seyrettirdim. Ütgen var.
Hawa. Aslında belli bir sunat eseri kino bolsun, roman bolsun, goşgu bolaydın, spektakl bolsun, şol dörenni ütgediye. Misal üçün Matrixa ütgötti kinosun godunun dilini. Avatar çıktı bolu ütgödü. Şol misal üçün onun önkü eserleri men ýöne ýaşyň bilýän zat ýön türkmen eserler dedi. Misal üçün Däl Domrul ütgötti adamlaryň düşünjesini. Gala oyunu artistlere halkın garaýşyny ütgötti. Näme diýse de bir zady bilin. Seweşsiz ýurt bermek ölümdir, ölüm. Aslyň öňünde de gysgadyr dilin, netdiň öňünde de gysgadyr dilin. Erkini, arını, namysyň bilmän, mezhebiň, mertebeň, manytyň bilmän, dinine, iline ikilik etseň, doganyň, dogmanyň bolmaz desseň. Orman gel yutan yurttan gömürülüp, ertekun aylar iller öwürülüp, mekanında näkem orlaşıp düşman, ülkötünden ödümü, ilinden ödümü, bir ortalık sarıp duraydı. Yerine, yurduna, dağına, dılına, ödüm yer durar şerip duraydı. Yeteler görmem mi? Yerinden düşmez. Arakan Müslüman vatanının deyinsen, ansabın, mektebin, imen bilsen. Ne belirsen bilim geleyen yığına. Buralının güýjüniň artykdygyna. Bolan soň ýaragdan ýaragyň parky çekiljeğin belli çöktürräp diýär. Ýagda ýara bar, bizde ýurt bardy, haýtynyň ýeňçek bir Allah ýa. Qur'anyň gowadan gaçarak durdyň, aman alçygyny bilýär herketem. Niçik bar ýurdumy tewaşsyz dersen? Ýyllyleriň düýnem mardyr ertetem. Bir özümüzün del, gelecek nesline mertekun başasak bolmaz mı? Cigerin dilmez mi cana kıymanın? Şu toprağın, ağrın, dinin, imanın, halalın, hatirmeyin olmaz. Düşmanın karşısına kırk kaldırma ağada. Ölmeye de, öldürmeye de ata babam boğunuz bağınır değmez. Yurda uyanışırın cana kıymaz. Ağır getirmedik düğünü erteğe. Serin atar bağın. Men borcum dine ýagyň garşyna bir kılıç tıyırmak bardygyny ýatlatmak bana. Bernesinden bilmek Hudadan hümmet. Qada kerem yeter şehide şuğla. Qalanım özüň bil. Özüň bil millet. Halk hançak bolsa bilim şol olur. Şoň üçin şolar diýänim ol eser iş ýapmasaňda sen özüň üçinem bir zatlar açýan, özüň duýýan şo teatryň içiniň howasyny ütgödýär, ara gatnaşyklary ütgödýär, ol düpleserler. Onuň elbetde bir topar beýleki halkyň ýadyna koýulary mawul, olaryň ýan gaýtysyn ýaly we çağan ýaly. Emmetnem gowar ýanda. Indi şu gala spektaklynyň döreşi barada. Bir gurun berseňiz. Wara şo ýanky diýenimden gelip çykýar. Türkmenistan garaşsyz boldy. Hawa. Hemme zat ütgötdi awat gowmanydy. Meçitler gurulup, adamlar oşo gökde purşuna ýitirellerini gözläp, öňmara kitaplar, kitaphanaldan çykarylyp, ýadyňyza düşýärmi şo ilkinji sen awat ýaşdygan bolýan, onu da bilmeli. Birden şondan öň telpek bilen donly adam görmek geňdi. Men aýdaýyn şo wagt telpekli donly milli eşikli geçip barýarmasa bolmalysa şeýlem çäkmende. Şo ýyllar türkmen telpek bilen donly çäkmeli adamy görmek geňdi. Hemmex katsumalaklydy. Hemmex de babaçka bolmasa da ýöne gastuga bady. Gastuga bady. Onuň birden ýanky taryhda Göktepe kahramanlarymyz watan üçin jan bererler. Adamlar sadaka edişip, meçitler gurulup, her kim ýatlap, köýne kitaplar tapıp, daýdalar gelip bara gazetlerde öýde şu
100 yıllap yatır şu kitap neyemediğinden bilem daha köyüne Arapça yazılan Göktepe var adı değil ya deyip her kim yine şu kırkılık kadim kırkılık şun bilen teveşiptir deyip bara halkın üyüdü gala bilen yaşadı. Neçe yıl ağdap bilmeyen yörün nimetin ağ ondan var şol gala huvada vardı. O döremen nereye gittin o? Oşkular, suretkeşler, kinolar. O şol Kılçımıradın bir boşluğunun etatına piyasa döredi. Piyasa dören sonra bir 40 güne yetmeyen spektakl çıktı da hemme daha da ödü gelip durursunlar. Semedere cesetlerin cencelin entek kurbabadır sancarın diye. Onu eşitken şu galada kim neyme deyse de burada da bilin sevoştu yurt vermek ölümdür ölümü hemmek taksistler satıcılar bağlardakiler aydık dura neçe yıl geçti. Bir de men studiya giremizde şonu aydık girdik. Avu biz yürü tala dettik de siz girer yani. Galan dörüşü son yani. O tayda var şol artistlerin birden yat tutup otur. Öngmara braylap tayaklandı da oradan yat tutuyan artistler. Eşiklik gençlerin bara 3 günden dolar getirdiyen bir günden getirip tayinleyip dururlar. Sağ yığınayarlar. Ertir bir gün, 3 günden, 4 günden sağ getirdiyen akşam öyecan ediyorlar sağ tayinleyip. O kudret ol, o tayda ol. Kutlat yatır ol, sol yurt vatan için canını veren gerçekten ruhu kalanlar. Olur kömek edenler. Ne bileyim ha onu yani. Şu 30-40 gün geçti ol, tayinler. Oynadık ol, halk. Ben seyredip bana onu da ben karışamaz ya. Özümüz öğrenşen de tayarlanandı. Ona özümüz öğrenşip ayının neçe kadar isteyen yurt için, ar için koymacak olsan nemene yaratsak bu karabaşı öğrenşen. Seyrettik o halk korkullap ağla oturuyor. Ulukan adamlar, sakallı, telpekli, yaşlılar, Göktepe kızlar vat Kağdancık'tan geliptirler. Bular yani saklanıbilmen, men sesini eşitleyen onun elbette şu teatrın kinodan düp tapağıdı artist var o 3 metre aralıktan arada ulukan adam sangıllap ses edip korkul ağla otursa o neyle oynar onun? Artiste mi özün saklayabilmen? Oğlum oyun dereceden geç ya da çın ol ya da. Şehit bol. Şehideydi mi? Şehit bolaydı mı? Vah vah hey! Kara dağımım yıkıldı değilsene. Yalnız çırağımım ölçtü değilsene de onlar. Gecenin havatını alnımda gidiverdin mi? Oğul, kara oğul, nere oğul? Adam yemin. Bahatır can vermeye ecemayt. Algı vergi kalan nedir? Kara Bahatır'da değil. Ecemde de vergi kalmadı bağlam. İyilim günüm Allah'ın önünde vergimden dinen varsam. Ayağımı odayım salıp çay vereceğin bağlam. Ay oğul. Ay. Onun eyyamul Atalov'um sonra Murad'ın Karavatır oynan, çağrışan bulun himmeti bular var bir hili renklerini edip iller titrep oyunun arasında kulisa kaptanına çıkıyor oli başka adamlar yetmiyor da köşülü var dıkma serdar şey deyip çıktım ol mine kulis sonra nağırda oynuyor ona berik geliyor değişip durdu ol haçan motor yaray deyip a bir yerde olsa şeyle bardım oli köşülü şey
sahnat indi çıkmalı yerine öň çykdy, oynadı onun çıkmalı yerine garaşyp durmaly. Sakal, kara telpek bilen gözünün aşağı göz ýaşy menim ýygyna şeýle baryp öňkülügimi kädidim ol. Şeýle öwürli ol köşüller. Olaja dıkma. Men gürlä bilmedim. Eminni rejissor bas kökümünde telpek düzet, kuşoň çekdi belli boli. Emma men şeýle teretdim ol şu ýoşadan ma öwürli boli. Geple men ýygyma gaýtdym te ine şol. Ne halipa dörüjülükde tapmas kyn bolan zatlaryň biri ideýa. Sizem ideýa baý adamlaryň biri. Ine şu ideýany dörüjülüňizi nireden alýaňyz bize de bir salgasyny berseňiz, çeşmesini aýtsaňyz, bizem bedrämiz bilen barsak. Onun için ilke bağvan olmalı. Onun yana aslında sol sizin ne şu başlangıcınızda gürleşmeyene de bana rakiplik olduğunu sebebi bir yana galıç küçüğün ilişkiyalı soru derleten son krediyan da attan soru yalın min beğeniriye ulum yan kayıtsım yalı son hatağı yok. Yana son düplü olmalı iktanda adı var. Biräsün gotda iýlek ýatyn, beýlek ýat Allah tarapyn berilmek gerek. Berilmeli. Şo kere berilmese 5 diplom al, bedre değerli ullokan benzavos bilen barsen peýdasyon. Tew şo taýak berilmeline töre artistin töranı berdi fumul kewat özüm gurla bilmän seredýän da oýnaýşyna. Durun! Bir soraw salayın yaradan Tanrı. Puruyja beriň. Ey Tanrym, gudratyňa tagdym, keremiňe tagdym. Günähili takdyr bilecek taglym. Sıryň şokdur, nisik näde basaram. Kowanam Allah diýir gaçanam. Göwünni awlyjak bolup geleniň uzun getirdim hawbine kelebim. Şölerden çöktür. Ey Cebrail, sonra yaradan haktan, bulan haýsyna arka çıkmaly. Ulan haýsym bolsa birine de bugün. Özün şödülliye sana yaradan, buların davasın sen özün şödül. Ol şiir perverdigar, ol sahibi Zülfikar, ol şahı düldül suvar, ağran salmış akla, görününni ne kala? Kan var. Gezretin hizmet nedir? Derhal hanzarım getir. Nida kılıp anları siz ne dersiz Hanzari? Eylasın, men haydaram, sahîf-i lütfü kerem, göz buğdundan yet verem, sen dileme kepterim. Sol Allah tarapyn berilenine belli bir artistler olan ödem bilen ha, oldu öd düşünen ha, näme oýnap durany. Emma artist şeýle bolup bilýär. Artist Allah tarapyn berilse, ol özüne ağladyp güldürüp halky neme derýär. Rejissor başga zat. Sen şol berileniň üstüne sen okumaly. Sen kän okumaly, dinman okumaly, klasikan okumaly. Sen
bir topar suratlar görmeli. Sen bir topar saz dinlemeli. Sen nem üçün kışınmın çıra stoba falan dur bolonu gar yağya bolsa gar edilse fanarın daşından şöyle zonçuk olup şonu görmeli sen onu bir değil mi yarata baraya çıktı teret sotayda gar yağya bolsa çırağın daşına gar neyil yağta onu hiç sen özün şonu gidip barayan da birden şonu görüyen ya da sen birden görüyen yol doňok tipançak boli yaşul adam sondan geçmeli töweründe haray yok boli sondan yıklaymayın deyip tutarı yeri yok boli yani ol sonra da hava yapıp geçiyor o korkka diye birden yıkıldı deyip sen son görüp geçmeli Muman ideyaları durmuştan alýan. Halipa, aýdaly. Rejissor bolmadyk bolsaňyz, haýsy kär saýlardyňyz? Rejissor adam üçün şuwat belki de aýdaly kelle gelýän jogaby şeýle ýok men ýene de şu kär saýlardym. Maňa şu kärden galan kär gelekken dedim menim täsmemet bolmaýan täbi. Ol belki de şeýledirem. Ýöne kim bilýär? Men özüm bilýän şol şu menkidigini. Şunda men özüm bagtly saýalym. Ýöne belki de şoň içinde ýene bir zat bar. Men şu bir iş boyuna alsam, şu näme iş bolaýdyn? Şonu idil oyun goşýaly gaty takyp etmän gowerýän. Başga kärde de be. Mysal üçin ýene agtyjagymyň sadygyny 5 minutlyk bir zat goýup berä diýip bilip çagyrýarlar ol. Şonu gala goýan ýaly bolup berdiler ben. Oğlum şunu yazacak çağırlar, olar bazımrak oyunu aytacak bolup en atadın gölle ya da kapıda. Menim bana galami diye koyan yal üç sancak yal çağa çepe yören, sağa yören, kar yağya, yapraklar deyip şey deyip yörün onun. Olar terbiye, olar gen aliyada, olar deyip bolli. Bular yönü şey çıkıp boşkucuğa gidiyorlar diye, inden gidiyorlar diye. Ama var sol tapağı diyor. Sen so belki onun başka bir kerde de misal üçün alp barzılıkta da men rejissör ýaly bagtly bolan egerde men gürleşýän bolsam misal üçün bolardy. Belki de öz döwrüne Gylsmurat ýaly bir ýazmany gatyçynym bilen etsem ýazwan belki bilerdim. Şoň üçin belli däl. Ýöne edil şumat täzeden saýla diýseler elbetde diňe şunu saýlardım. Men özüm hakyky bagtly şunu duýanlar. Şikärde. Halypasy güýçli aktörler bilen işleşdiňiz, ustad aktörler bilen şeýlerde ýaş aktörleri ýüze çykardyňyz öz sahna eserleriňizde. Indi özüňizem aktörleriň arasynda ýatlama gaty baý bolmaly, olar bilen gülkül pursatlar bolanlar. Eger ýadyňyza düşýän baý bolsa, bir ýatlap beräň. Sırlı sanlıkta misal seninle sonra bet nisan bir keşpada hop nisan bet nisan onun ulum haylığın olmalı onun Gylsmurat'ın mara diye burnu kartoşka bolsun gaşlar bolsun gulu bir kiçdarlansın demede çonyal diýişi ýok bolsun diye bol haýsy aktrisa onyal zat etsedin hem aktrisalar ayal maşgala sahna çykanda odan boljak ütkeşik boljak bol halanaklarda onyal bolmany gaty bir ýaşul bolaýmady onun olum ýaşgylar oýnamaly indi muny bar olum şeýle bir gowrol şunyal rol oýnady aslında şu doğru hem de hatta doğru adam oynanan yankıyalı roller güçlü oluyor da bizim dilimizde atrisasyonu diye şol oynamak kovuluyor Macbeth Richard 3. sonyalı roller kaytım bir neme oluyor edana bular emmedi onu Gylsmurat'da men yalam diýerler yine şu gülale oynaya diýdi yankı Bularım sakır sukur gülele giydirdiler, kelletini saçlarını giydirdiler, burun daktılar, ola ağlap dur gülele, çıkacak gel takla deyip. Yadıma düşüyor, olatlar gülele Kakmurat'ı oynayacak derler. Oynayacak geldi ya, on yança ol, Gülşat, Maya, olarım gilden ya, birden meni adır. Bol ya sen oynama, sen çık dedim, evet, iyisi de oynamır. Birden bilyat gülele oynamalı onu, bulam ayağını oraya, oynayacak gel, gidecek diye ol.
Men näme hemmekisten beter hopnusan mı? Hemmekisten yok sen odan don yönüs sen oynayabilen dip ırjak bole bolana ağlawatin. Kalksman adam mara ol nimede. Ayır yavut özüm oynayan. Oturo diyen, o qaharını diye de düşünemeyen. Onu benim şeyle çıkıp barıp hiç kim esmedi yani gülenek. Şunyalı rolları oynamak hat qıdıqlı oluyor. Yine görürsün sen üyüdün edile dersin. Sen oynamalısın da deyip guruluştum oluyor. Düşündü de bolya deydi. Yerime geçtim ol. Başlattı yani. Maşallah, gelin elli karşına, kesilli kalk kesilli, tatlı derdi, Kadim, senin adına adın ne mi? Adım ne be kere? Kavi! Yan tabi. Dekoduran başını depircik ere verin. Barca olup tekmin deve para verin. Akarlarda akıp gelen, ötörlerde ösüp gelen. Patanak putonak basıp gelen. Hop nişan hatın neyirler bana. Karabaşım kurban olsun kahvimlere. Vay bana sen başına gereken, ayılmam gereken. Gül yani. Birdenim düşündü de rolüm düşündü. Son için elbette yatladan ol bir gepleşik, iki gepleşik değerli tutuş 2020 yıl uğurlatam ola artista bilen vakt yetmedi yöne men ilk bilen birinci de gelişim sizin şu başlangıcında üstünlük arzu ediyen. Oğlum şu keselliyen zaten qulsa yok golün şu at show business'ta yayıran bir keselliğin biri var. Zvyoznoye boleznye yalar. Yıldız keseli. Yani şol keseli sizin qarayışınız näli? Haçanna zihin ulu olanna o kesel goloyunu da var mı? O kesel kime var ya? Orta çara. Şol aydıma etsin ya başka bir sünnet nemesinden şu at ayrılsa bir aydan hiç kim adına mı yazmış? Şol zvyozny yıldızlık keseli ol bir bavanlanıfta yoktu da. Fe bavanlanışta zihin şeyler olu ol çağa yalı baran yerine yönü kıyda. Törede yönü kıyda. Son için haçanna ay bir belli bir dövür yaşlar qoğur ya deyip bir iki tane aydım aydıp iğdinden ertesin adam tanımasa ol socağa dövür belki de televizorda onunla çıkış edip halan yan olmama mümkün oluyor. O emma dikin gont düşen yani aneme olalığına ol hiç açan özünden ulu yılları yasamaya. Son için adamın neyse içki dünyası bay olluğuça adam kerçiliği büyük olluğuça ol sahadadır. Şu şeyler görüyorsa o tayda bir sebepler vardır. Sebebi ulu adamlar kelle var da zihin var da olar yaman yönü koy olayanlar çağa yarlar. Ne halipa aydalı siz altın balık tuttunuz diyeli. Altın balığım 3 tane arzun ait berzay etsek deyse
Näme arzu ederdiňiz? Yaşın ulolluğuça altın balığa diýmeli zat gaty aýdyn bolýar. Sebäbi özüň duýman galýan çağalyňa saglyk dileýän, agtyklara saglyk dileýän. Galyberdi töwerüňdäki adamlara, goňşuýyňa, dogan garnaşa, işteş ýollaşaňa birden gitdigiçe düşünýän şo saglyk değil ya da oğlum öwrençilerin tosta da koşulup etata ýöne seretsen altın malıktan şonu dilesen beýleki ikisi zeruram der. Hawa. Onda sen saglygyň bolsa galan zady sen özü gelýär. Sen onuň saglygyň gapdalyndan maşin pol täze kurtga diläp oturmak zerurlygy ýok. Balygy köp sagolýar. Bolun sizde beýik bir bardan saglyk dileýän, janyňyz sag bolsun. Ýene bir ýoly işiňizde diňe üstünlük arzu edýän maşgalaňyzda awadançylyk, agdybirlik elmidama ýar bolsun. Şu wagt dogrudanam şöhret döşükde ýene-de kän zat açyly nedip bolsa Thomas'a da gelersiňiz. Awa men Beýer. Awa men wara şu 4 pasylyň hemmesine birede gelip gitmede min olmaýar. Balya tagwalyň dedi. Balya. Ýüpekçi hojaluk jemgyýetiniň adyndanam ýöreýte sowgadyňyz bar. Üstünlük emraňyz bolsun. Gow ýeriň taýynda kenar.